Expo 2025 bütün dünya sergisinin çäklerine yerleştirilen ýurdumyzyň milli sergi meýdançasy aýlawly 3 burçluk görnüşindedir. Onun bu şekli täzelenişi, durnukly ötüşi alamatlanýar. Binanyň üçegi türkmen halkynyň gadymy şaý sepleriniň biri bolan Gülýakanyň daşky görnüşi bolsa, Garagum tehrasynyň keşfine alamatlanýar. Şeýlede binanyň daşky bedeginde türkmen halatynyň gölleri, ady elime dolan ahalteke bedeginiň şekli hemde gözel tebigatymyň ajaýyp keşfi ulanypdyr. Biziň milli sergi binamyz 3 gatdan ibaret bolup, onuň döwrebap tehnologiýalar bilen öpüşedilen birinji gatynda Türkmenistanyň taryhy, medeniýeti, ykdysady ösüşi we tebii baýlyklar bilen tanışdyrýan immersiv görkezme zal ýerleşýär. Bölümde täze tehnologiýalaryň hemde multimedia enjamlarynyň giňden ulanmagy, ösüşiň rowaşlygyň ýoly bilen ananly gadam urýan Türkmenistanyň köpügürlük ykdysady hemde medeni kuwaty, ösüşiň ileri tutulýan ugurlary we geljegi barada aýdym düşünje hemde dolu maglumat almagy mümkinçilik berýär. Yeri gelende belläkeşdek Expo 2025 bütün dünya sergisiniň esasy mazmuny ýaşaýyşymyz üçin geljeň jemgyýetini dördýär bolup, ol ýaşaýyşy gorumak, durmuş mümkinçiliklerini giňertmek, ýaşaýyşy birleşdirmek atly 3 kiçi ugurlara bölünýär. Bütün dünya sergisiniň ýaşaýyşy gorumak baradaky mazmuny saglyk, howpsuzlyk we daşky gorumak meselelerini öz üçin alýar. Durmuş mümkinçiliklerini giňertmek baradaky mazmuny tehnologiýalaryň, bilimiň we innovasiýalaryň adamlaryň mümkinçiliklerini giňertmäge getirýän täsiri bilen tanışdyrýar. Ýaşaýyşy birleşdirmek mazmunyny bolsa medeniýete we bilelikdäki dörejiligi üns berilýär. Ýurdumyzyň milli sergi binasy bilen tanışlygyň dowamyna onuň bilen tanışmaga gelýänlere Türkmenistanyň durly ugurlarda ýeten belen tepkitleriniň türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamydan başlanan çuňur oýlanşly ykdysady strategiýasynyň hormaty prezidenti bilen parasatly başlanmagyna üstünlikli durmuşa geçirilýän şaýatlygy diýen barada gurrun berilýär. Yergelerine belläkeşdek arkadaly Gahrman Serdanymyzyň başlanmagyna Türkmenistan oňyn betaraplyk, parakaçlyk, föýüjlik, hoşnetlik, goňşulyk, sevgi we dünýä derejesinde deň hukukly hyzmatdaşlyk ýürelgelerini esasanyp üstünlikli durmuşa geçirilýän daşary syýasy strategiýasyny halkary ýakynlaşdyrmagy, ýer ýüzünde parakaçlygy we ananşmagy gazanmagy gönükdirlendir. Şonda dünýäniň ýurtlary bilen sewda ykdysady gatnaşyklary giňertmäge hem-de üstünmäge möhüm ähmiýet berilýär. Ýurdumyzyň Expo 2025 sergisine gatnaşmagy munyň aýdym suwtnamasydyr. Häzirki bütün dünýä sergisiniň Türkmenistan üçin aýraty ähmiýeti bardyr. Bu sergi Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 2025-nji ýyly halkara parakaçlyk we anlaşmak ýyly diýip yglan etmegi bilen gabat gelýär. Ýurtlary, kompaniýalary we halkara guramalary öz gazanan üstünlikleri, täze tehnologiýalary we medeniýetler bilen tanışdyrmak üçin bir ýere jemleýän öz goşly halkara çäraty bolan Expo 2025 bütün dünýä sergisi Yaponiýanyň Osaka şäherindäki Yumeshima Emel adatyny 2025-nji ýylyň 13-nji oktýabryna çenli dowam eder.